Muhammed Suresi. Muhammed Suresi Medine'de inen sürelerden bolup, ol 38 ayetden ibaretdir. Süre adyny Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın adından alanlar. Bu sürede Allah'ın yoluna gadavat etmek, oljolar, yesirler ve münafıklar barada gurrun oýar. Allah'ın mümin bendelerine beriyen kömek üçin gerekli şertleri beyan ediyen bu süre, öten milletlerin yok bolup gitmekleri bilen bağlanşykly jebir tütemler, münafıkların yüzünün perdelerinin sıyırılacaktığı, dünyanın pani, ahiretin olsa ebediydi barada haber verilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen, ol Allah inkar edenlerin, kafirlerin ve insanları Allah'ın yolundan soğuyanların amallarını puja çıkardı. İman getirip yaxşı işleri edýänlerin ve öllerinin Perwerdigar tarafından gelen hak vahiy olan ve Muhammed'e indirilen Kur'an'a anananların bolsa erbetliklerini örtüp bağışlap ýagdaýlaryny, işlerini oň etdi. Bunun sebebi kafirlerin batılı tabin bolup iman getirenlerin bolsa öllerinin Perwerdigar tarafından gelen hakka Kur'an'a tabin bolmaklarydyr. Ine Allah insanlara olaryň misallaryny şeýdip getirýär. Siz söwüşde inkar edenler bilen ýüzbeýiz bolanyňyzda destine olaryň boýunlaryna urun, goparyň. Olary madaly ýeňişe sedewar edeniňizden soň olary ýesir alyp mähkem daňyň. Söwüşden soň olary isler rehim edip goýberiň, isler fidye tölew hakyny alyp goýberiň. Söwüş tä ýüklerini, kynçylyklaryny goýýança, söwüş gutarýança şeýle ediň. Eger Allah istesedi, sizin üçin olardan ar alyp olara ceza bererdi. Emma ol sizi bir-biriňiz bilen sinemek üçin söwüşmegi emredýär. Allah'ın yolunda öldürülenlerin eden işlerini Allah hiç haçan puja çıkarmaz. Allah olary dogry ýola gönükdirer we olaryň ýagdaýlaryny oň eder. Olary özüniň olara tarif eden cennetine salar. Ey iman getirenler! Eger siz Allah'ın dinine kömek berseňiz, ol hem size kömek berer. Hak ýolda sizin aýaklaryňyzy taýdyrman, mähkem saklar. İnkar edenlere hilakçylyk bolsun. Allah olaryň eden işlerini puja çıkarar. Bunun sebebi olar Allah'ın indiren emirlerini halamadalar. Allah hem olaryň ähli işlerini puja çıkardy. Olar yer ýüzüne aýlanyp, özlerinden ýaşap geçenleriň ahyrky netijelerini nähili boldy görmeýärlermika? Allah olaryň köklerini gıranlar. Kafirler üçin hem bunun kimin azaplar vardır. Bu takyk Allah'ın iman getirenleriň gorukçysydygy sebeplidir. Kafirlerin bolsa gorukçysy ýokdur. Takyk Allah iman getirip yaxşı işleri edýänleri aşagyndan deryalar akýan cennetlere yerleştirer. Kafirler bolsa lezzetlerini bu dünýäde alarlar. Olar hayvanlaryň işleri ýaly iýip gelip görerler. Olaryň meskeni dowda hody bolar. Ey Muhammed, halky seni kopup çıkaran Mekke şäheriniň halkyndan hem has güýçli we gujurly bolan nice şäherleriň halklary bardy. Biz olary helak etdik. Bu olara kömekçi hem ýokdur. Biz öz Perwerdigarynyň äşkar delili bolan kişi heýde eden erbet işleri özüne bedemen görkezlen we özleriniň hay-höwetlerine tabin bolan kişiler ýaly bolarmy? Allah'dan gorkan takwalara wada berilen cennetin misaly şeýledir. Ol ýerde durky üýtgemeýän suwly deryalar, tagamy üýtgemeýän süýtli deryalar, içýänlere lezzet berýän mey şerbetli deryalar ve süzülen arasly we datly baldan deryalar bardyr. Olara ol ýerde durly görnüş miweler bilen özleriniň Perwerdigarynyň gelen ýalkaw bardyr. Heýde bu nygmata gowşanlar otda ebedilik galyp bagyrlaryny para etjek gaýnak suwdan içirilen kişiler ýaly bolarmy? Olardan seni dinlemäge gelenleri hem bardyr. Emma olar senin ýanyňdan çykanlaryna ýaňsalamak üçin ilmden pay berilenlere we seni dinleýänlere ol ýaňy size näme diýdi diýerler. Ine olar Allah'ın kalplaryny möhürlän we öz hay-höwetlerine tabin bolan kişilerdir. Dogry ýola girenleriň bolsa Allah dogry ýoldaky tutan ýerligini hasda artdyrar we olara takwalyklarynyň tyýlagyny berer. Biz olar meger kıyamatyň özlerine duýnansyz gelmegine garaşýarlarmy? Eýýam onuň alamatlary geldi. Olar henüz hem ibrat almaýarlar. Emma kıyamet gelip ýetenden olaryň ýatlamaklary, ibrat almaklary näme ýarar? Biz sen
Allah'dan başka ivadete layık Hudaý ýokdugyny tahkik bilip koy. Sen öz günäň hem de mümin erkekleriň ve mümin aýallaryň günäleri üçin Allah'dan ýalkaw dile. Allah seniň bu dünýäde gelip aýlanýan ýeriňizde de ahiretden barıp durjak ýeriňizde de gowulýanlar. İman getirenler käşke söwüş barada bir süre indirilse de diýýärler. Emma höküm açyk bir süre indirilip onuň içinde hem söwüş emri agdalsa yüreklerine hastalyk bolanlaryň sana ölümden ýaňa bihuş bolan kişiniň seredişi ýaly aňalyp seredýändiklerini görersiň. Olaryň başyna hasem beteri ölüm bolsun. Olaryň etmeli işi tabin bolmak we ýaşy söz sözlemekdir. İş çynda kaýlasan mahaly olar Allah beren sözlerine dursalardy. Elbette öder üçin has haýyrly bolardy. Ey munapyklar, eger işler siziň ygtyýaryňyza berilse, onda siz yer ýüzüne pisat, bulogaýlyk çykaryp, garnaşlyk gatnaşyklaryňyzy kesjekdiňiz şeýlemi? Ine bular Allah'nyň näletläp, gulaklaryny ker, gözlerini kör eden kişileridir. Olar Kur'an hakda pikir etmeýärlermi? Ýa-da olaryň kalplarynyň üstünde gulplanan gulplary barmy? Takyp özlerine dogry ýol belli bolandan soň ýene-de ýylaryny öwrülip dinden çykanlara şeytan bu erwedi işleri olara gödel edip görkezdi we olary udyn arzu hyýallaryna gumra etdi. Sebäbi hem olar Allah'nyň inderen zadyny halamaýanlara bir käbir işlerde size tabin boljak diýipdiler. Emma Allah olaryň sırlaryny bilýändir. Olar dünýäde käbir hiledir, mekirlikler eden soňlar perişteler olaryň ýüzlerine we arkalaryna urup janlaryny alan wagtlary bes ýagdaýlaryny nähilli bolar. Sebäbi olar Allah'nyň gadamyna sebäp bolan zatlara tabin boldurar. Onuň razyçylygyny gadanjak zatlary bolsa halamadylar. Bes Allah olaryň ähli işlerini puja çykardy. Ýa-da yüreklerine hassalyk, ikiyüzlülük bolanlar Allah özleriniň müminlere garşy beslen kinelerini, düşmançylyklaryny ýüze çykarmada öýtdilermi? Biz eger istesedik olary ikiyüzlüleri sana ýekan görkezerdik. Sen hem olary ýüzlerinden tanardyň. Hatta sen olary söz ähenlerinden hökmen tanardyň. Allah seniň ähli işleriňizi bilýändir. Kasam bolsun, biz täsiriň içiňizden Allah'nyň ýolunda töweşenleri we kynçylyklara sabr edenler tanap, ýüze çykarýançak hem de siziň habarlaryňyzyň ýagdaýyny anyklaýançak sizi sine eder. Takyp haky inkar edip, insanlar Allah'nyň ýolundan sowýanlar we özlerine dogry ýol belli bolan soň peýgambere garşy çykanlar Allah hiç haçan diýan ýetirip bilmezler. Allah olaryň işlerini puja çykarar. Ey iman getirenler! Allah ve peýgambere tabin bolun. Eden amallaryňyzy puja çykarmaň. Takyp haky inkar edip, insanlar hem Allah'nyň ýolundan sowýanlary, soň hem kafir bolup ölenleri Allah olary hiç haçan bağışlamaz. Şonuň üçin hem siz ürstem güýçli wagtyňyz gowşamaň we kafirleri ýaraşyga çagyrmaň. Allah siziň ýanyňyzdadyr we ol hiç haçan siziň amallaryňyzy kemeltmez. Takyp dünýä ýaşaýşy diňe oýundan we biderek güýmenjeden ibaratdyr. Eger siz iman getirip haram işlerden daş durup takwa bolsaňyz, Allah size siýlarlaryňyzy berer. Hem de siziň ähli emlaklaryňyzy hayır sahavat etmeňizi islemez. Eger sizden olaryň hemmesini hayır sahavat etmeňizi isläp, sizi kyn ýagdaýa salsady, siz husuýtlyk ederdiňiz we Allah siziň ähli kinelerinizi ýüze çykarardy. Ine siz Allah'nyň ýoluna hayır sahavat etmäge çagyrýarsyňyz. Siziň içiňizden käbir gyskançlyk edýänler bar. Kim gyskanç bolsa, ol diňe öz ýanyna gyskançdyr. Allah baýdyr, hiç sada mätäş däldir. Siz bolsa garipsiňiz. Eger siz onuň ýolundan ýüze gursaňyz, ol siziň ýeriňizde başga bir kowum millet getirer. Olar bolsa siziň ýaly bolmazlar.